Balkan vilayetinde düýelerin köpçüliklerin kesele uçuran owalarına vilayet merkezlerinden ýörite toporlar bardy. 10 martda Azatlyk radiosu vilayeti medeni merkezlerden daşda ýerleşýän owalaryň ençemesinde düýelerin mamy bolmagy guman edilýän keselden gyrylyp başlanlygyny habar berdi. Bu habardan soň günüň ertesi Türkmenbaşy etrawyna 2 sany we Bereket etrawynyň owalaryna 1 sany bilermenler topory uradylypdyr. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Lukmanlardan vilayet resmiýetlerinden we güýç edaralaryň işgärlerinden düzülen toporlar elat bilen gürrüňdeşlik geçirýärler, talaplary öňe sürýärler we islenlere sanjym edýärler. Her bir komissiýanyň düzüminde güýç edaralaryň işgärleri bar, olar ýaşaýjylara bolýan ýagdaýlar barada jar etmezligi maslahat berýärler. Şeýle-de adamlara mama keseliniň alamatlarynyň bolan ýagdaýynda şol sandy ellerinde uçuk örgün ören ýagdaýynda we belek alamatlarda sanjym etmegi teklip edýärler. Ýaşaýjylardan düýe süýdüni içmekden we satmakdan saklanmak talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 martda habar berdi. Onuň sözlerine görä etraplara aýlanýan toporlarda mal lukmanlary ýok. Balkan vilayetinde düýedarçylyk giňden ýaýran. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä Balkan vilayetde häzirki wagtda düýe keseli 20-den gowrak ýaşaýyş nokudunda ýüze çykypdyr. Malyň mamy bolmagy guman edilýän keselden ýogulmagy bilen bagly ýagdaýlar Türkmenbaşy we Bereket etraplarynyň owalarynda şol sandy goýmat, gökdere, garayman, awlamış, gum sepişen we dübünçi ýaly owalarda ýüze çykdy. Bu owalaryň her birinde onlarça beleklerinde ýüzlerçe hojalyk ýaşaýar. Her bir öýde adatça birnäçe düýe saklanýar. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, köplençi kesel düýe sagýan zenanlara degär. Düýe süýdi we ondan öndürilýän çal we süzme şäher bazarlarynda islenilýän haritler hasaplanýar. Bu önümleriň söwdasy köp maşgalalaryň esasy girdejisine düzýär. Türkmenistanda mallaryň keselden gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar wagtly ýüze çykýar. Emma ýurt häkimetleri keselçiligiň ýüze çykmagyny açyk tasdiklamýarlar. Milli habar beriş serýisleri hem bu problemany agzamýarlar. Geçen ýylyň oktyabr aýynyň aýagynda Balkan vilayetinde düýeler ýokunç keselden gyrylypdy. Bir aýdan soň düýelerde dören kesel adamlara da geçipdi. Şonda da häkimetler keseliň ýaýramagyny tasdiklamadylar. Emma region Aşgabatdan komissiýany ýerdiler. Komissiýa düýelerin köpçülikliğin ölümüne keselçiligiň däldi açlygyň sebäp bolandygyny yerli ilada habar berdi. Muňa garamazdan düýe etini iýmek, süýdüni içmek gadagan edilipdi. Kesel düýeler gabalypdy.